Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Mehman dogonlar, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigi başlaýar. Gepleşigi Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginiň bugünkü temasy daşary urtda agyr ýagdaýda. Söhbetdeşlerimiz daşary urtlardaky Türkmenistanlylar aýatlardan Bahar bilen Rozway daglar. Söhbetdeşlige geçmeden ogul Azatlyk Radiosynyň azathabar.org internet sahypasynda halk köpçüliginiň bu tema bilen baglanşykly pikirini öwrenmeklik üçin açylan forma käbir dinleýijilerimiziň gallaran tesirlerini dikkatyňize ýetirmek isleýärin. Maya Saparova Türkiýe diýen dinleýiji yollaşym bilen täze pasport üçin informasiýa almaga gitdik. Yüzümiz alırlar. Soň para istediler. Para vermek islemedik. Belki adam ýaly kabul eden bolsalar berip bilerdik. Resmiler problema çözmeýär. Tersine problema döredýärler. Resmileri görme, problemasy ýaşa. Görünüşinde öz pikirini beýan edipdir. Hormatly radio dinleýijiler, ynhaýaňy forma dinleýijilerimiziň gallaran tesirlerini dinlediňiz. Gepleşigimiziň bugünkü myhmanlary söhbetdeşlerimiz daşary urtlardaky Türkmenistanly raýatlardan Bahar bilen Rozway daglar. Ina Rozway, ýaňy tesirler senem dinlediň, Baharam dinledi. Öz daşary urt durmuşyňyzda nähil wakalara şaýat bolduňyz? Rozway, söz sende. Hawa döwlet bundan bir 3-4 ay öňce bizim Türkmenistanyň raýaty şol aralmaşylan aýaly pasportyny ýitiripdir şutaýdy. Şol pasportyny ýitirenligi barada İstanbuldaky polisiýa bölümine ýüz tutupdyr. Ol aýal polisiýa bölüminde öz konsulumuzdan bize hat getirip aýalmaşylan adamsy gelip maňa şol ýüz tutupdy. Üç bolup barda koyun Türkmenistanyň İstanbuldaky konsullugyna. Evet. Onlar da bize veren cevabı şu, elimizden gelenimizi ayamaz. O näme sana edin, bizim de gaýdan sözümüz var. Bize eýe çykmaýan bolsaňyz, bize eýesiz bolýan bolsa, Türkiýanyň hawa ýol serwisinde hukumy talap eden gurama bar bolsa, biz media üstüne çykmasyn aşyrat etdik. Mektubda beýannama berjek diýenimiz sebäpli şolar çözülmän duran problemany çözülür diýen. Evet. Bir mudun içinde çözüldü. Her biz konsulluktan çıkıp öýe gelip yetmänke. Soň ertesi gün saat 9'da bu ýyldaşlarymyz bar ýa, şo taýda işleýän vekillikden ýenen bir şol aýdypdyr. Bular ýaly hakly talap edýän eken, bizden tek aňryk baryn, aňrda size görkezer kanun nähili öwretmeli. Bulara ýany näme ýa-ni korkuzyk goýar ýaly. O raýatlarymyz hem o aradan bir hepde geçer geçmän gitdi. Hakykatdan hem bärdeki haýwatyny şo taýda amala aşyrma finansyk edipdirler. Onuň maglumaty geldi. Inha Bahar, Kırgızstanda tejribeleriň bolly, şeýlede häzir Ýewropada ýaşap ýördüň. Sende nähili maglumatlar başdan geçirmeler bar. Söz sende Bahar. Ýadygynda bolsa 2010-njy ýylda Kırgızstanda etnik uruş boldy. Şo ýyllar menen Kırgızstanda okap ýördüm. Soň men jam etdim. Türkmenistanyň Özbekistanaky elçisi bolan ýo diýesi Kırgızstanyň meni ýaşuly bilen maslahatlaşaýyn diýe. Ýaşula Türkmenistan prezidenti. Soň ýene Türkmenistanyň Özbekistanaky elçisi ýene maňa jam etdi diýdi. Gelip sizi aljaklar, samolyotda uradýas diýdi. Anany bilýärmi 4 reýs samolyot uratdy. 7000 sanan okuwçy bar. Hey 4 reýs samolyot bilen şonu guturup bolýam, şu 7000 okuwçyny taýdan çykaryp bolýarmy? Akla sığmajak zat. Ay bor, zor, ilişdi, minni, oglanlar köp özler gaýtdy. O taýda galanan kelwatlar ana şolar ýaly kösediler. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň temasy daşary urtda agyr ýagdaýda. Söhbetdeşlerimiz daşary urtlardaky Türkmenistanly raýatlardan Bahar we Rozway daglar. Söhbetdeşler ine Azatlyk Radiosynyň azathabar.org internet sahypasynda açylan daşary urtda agyr ýagdaýda diýen forma tesir gallaran dinleýijilerimizden Jeren Türkiýe diýen dinleýiji şeýle tesir gallardyr. Ýaňy ýakynda 30 dekabrda 2014-nji ýylyň soňuna golaýlanmyza men gaýdamyň gyýyny öz raýatymyz bildirdi. Biz onuň ölsüne gitmek üçin konsullukdan kömek isledik. Konsullugyň bize beren jogaby: Birinçide edip biljek hiç bir kömegimiz ýok. Özüňiziň mümkinçiligiňiz bar bolsa edip bilersiňiz. Ýogsa bärde jaýla berin, näme etjek artykmaç
çykdyjy edip diýip bize şeýle jogap berdiler. Türkmenistanyna adama hormat goýulýany barada aýdylýan sözler yalan ekeni. Şoňa men gözüm yetdi. Daşary ýurtdan ölüňi alyp gitjek bolsaň, ya prezident bolmaly, bolmasa da minister bolmaly. Hawa Rozbay inha jeren Türkiýe diýen dinleýijiň tesirini dinledik. Inha senem Türkiýede ýaşap ýörsiň. Şu tesir bilen baglanşykly sen näme aýdyp bilerdiň Rozbay? Söz sende. Hanka ene şu İstanbul'da Türkmen çaydanımızda hoşsaksızlar övülyası deyip övülüyor var. Şu taya gelsin görsünler o var. Devlet resmiler tarafından çıkılmayan yatan paket bile caylanan yeri de var. Ben şu taylarına suud etmek gerek. Şu zatlar hakikati aytmak ve ayan etmek bizim için ayıp değil devlet. Hawa bakar, şu an sen Ýewropada ýaşap ýördiň. Häzir Ýewropada Türkmenistanyň resmileri daşary ýurtda agyr ýagdaýda bolan, galan öz raýatlaryna nähil üns berýär. Şoň bilen baglanşykly näme aýdyp bilersiň? Hawa ýene Ýewropada da edeşler ýaly bilen garşylaşdyk. Şu ýyl Tomsk'a Türkmenistana gittim, maşgalamy görmäge. Soň Türkmenistanyň näçe Ýewropada durmuşa çykdym diýip Türkmenistandan çykmak gadagan diýip meň elime kagaz berdi. Sebäbi ýok. Ýollaşym berde Türkmenistanyň elçihanasyna gidipdir. Näçe goýulan näme men aýalymy, näme problema bolsa men çözeýin berde, ýa bir talgyp telemeli, näme telemeli bolsa teleýin. Eger pul bilen bitýän bolsa diýip barıp durýarlar. Bizim elçihanamyzda işleýänler zittir hiçbir bilen yok. Onu siz näme diýýäňiz berde? Pasport çalyşyp berenok. Ya giten pasportu täzen dikeldip bilenok. Ya vizan gutorsa başga döwlete gitmek üçin viza aljak bolsaňyz elinden gelýän işler yok. Nämemiş ýaşyl ötler berenok. Şoňa bizim ýaşlymyzyň resmi däl fermany bar, buyrugy bar. Daşary ýurtda şeýdip köseň diýe Türkmenistana gelen soň burunyny çykarmasyn baş gerekdi. Ana bar bolýan. Sizin pikiriňiz şeýle-de? Men pikirim şo, men eýen önemli şu zatlar enne. Devlet näme diýerler? Bular ýa-ni şol baharyň biýdigi ýaly o. Şol ýaşuldan diýip Türkmenistan bir söze öwrenipdir de ölençe bularyň dagzyna düşjekler öden. O şol ýanky bir ýaşuldan kim? Şol Türkmenistanyň prezidenti. Bu prezidentten ýanky buyruğa garaşmaly. Ol buyruk kanun esasında resmileşen buyrukmu ýa-da resmi däl buyrukmu? Eýer munyň özü şaýry özü suud edipdir. Biz ýaşulyň maslahatlaşalyň, habarlaşalyň. Türkmenistanyň ýörekde kabul eden kanunlary bar. Konstitusiýa esasında. Sen kanuna göre raýatyny eýe çykma we raýatyny gorama hakly. Kanundan daşary senden raýat hak hukugyny talap eden ýok. Ne ýurdum içinde, ne ýurdum daşynda. Sawol Rozbay. Inni bakar jemläp aýtsak, daşary ýurtda agyr ýagdaýda bolanyň ýa-da agyr ýagdaýda galanyň problemalar näme çözülmeli? Sen pikiriňe görä. Rozbay ýa-da gaty dogry belek geçdi. Hukuklaryny talap etmeye başarmaly. Misal üçin kynçylyk çekdim daşary Türkmenistana gidip bilinmi? Türkmenistanda prokuratura, komiteda we başga organlara ýazmaly. We ýazan zatlaryny bellige alyp halkara arena çykmaly. Halkara arena diýdim human rights ýa başga aýal maşgala bolsa aýal maşgalan hak hukugyny goraýan halkara guramalar bar. Şolary ýetmeli. Türkmenistanyň başga bir döwletiň öňünde maskara bolmakdan gorkýar. Jan damaryna tutmaly. Ýanky aýdyşalyp et bugada habar veriş serişlerin hemmesine görkezmeli. Şondan soň Türkmenistanyň işini edip bilmän oturanlaryň belki elindäki ýypa aýyrarlar. Ben garaşýandadım şu. Indi halkara arena çykandan soň belki elimde bir güýç geler. Öz hukuklaryny talap etmeli we dogry talap etmeyi başarmaly. Söhbetçiler beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Rozbay Bakar sag bolun. Sag bolun. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň azatkavar.org internet sahypasynda halk köpçüliginiň garaýşyny öwrenmekli üçin açylan daşary ýurtda agyr ýagdaýda diýen forma dinleyijilerimiziň galyran tesirleri esasynda daşary ýurtlardaky Türkmenistanyň raýatlardan Bakar we Rozbay daglar bilen geçiren söhbetçimizi dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp baran Döwlet Baýhan. Azat tolkunlarda ýene-de duşuşýançak. Hoş sag bolun. Dünya Türkmenleri
Dünya Türkmenleri